Soňky günlerde Mary belaýatynda ýaşaýjylar gaz üpçünçlüğiniň yaramazlygyna nägilelik bildirip, ýerli gaz edaralaryna ýygyderli şikaýet bilen ýüzlenýärler. Şikaýetleri kanagatlandyrylmaýan ýaşaýjylar bu meseleniň çözülmegi üçin ak sakkally ýaşullardan haray gözleýärler. Her gün ençeme adam üýşüp topor bolup ýerli gaz edaralaryna barýar. Olar aýazly howada gazyň basyşynyň güýçlendirilmegini talap edýärler. Emma gaz edaralarynyň işgärleri özleriniň bar gazy dolu güýjünde aktarýandyklaryny, ondan artykmaç hiç zat edip bilmeýändiklerini aýdýarlar diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy 17-nji ýanwarda aýtdy. Ýaşaýjylar etrap häkimliklerine hem ýüzlenýärler. Bu ýaşaýjylaryň aglabasy zenanlar bolup, olaryň hem gazyň basyşynyň artdyrylmagy baradaky talaplary kanagatlandyrylmaýar. Häkimetlerden umydyny üzen ilat bu meseleniň çözülmegi üçin ak sakally ýaşullardan haray gözläp başladylar. Etrap ýaşaýjylar öz geňeşliginiň ýaşullarynyň ýanyna barýarlar we kyn günde özleriniň ýanyna bolup özleriniň öňüne düşüp häkimetlerden gazyň basyşyny güýçlendirip bermegi soramagy haýyş edýärler. Emma ýaşullar biziň baranymyz bilen iş çözülmeýär diýip öňler ata-babalarymyz toksyz, gazsyz, buğda eredip suw edip ýaşapdyrlar diýýärler. Dip yerli ýaşaýjy şaýat bolan ýagdaýlaryny anonimlik şertinde aýtdy. Köp ýaşaýjy ýaşullaryň jogabyna gahar gazap bildirip, olaryň özlerini ruhdan düşürendigini aýdýar. Şeýle dolar ýaşullardan mundan beýlek hamana adamlaryň bähwidini goldaýan ýaly mekteplerde we beýleki resmi çärelerde çykyş etmezligi talap etdiler. Siz ýaşuly bolup mekteplerde, idara kärhanalarda, şeýle-de resmi çärelerde geçirilýän ýygnaklara gatnaşyp, çağlaryň we halkyň aladasy edilýär diýersiňiz. Siz gerek bolanda öz goňşyňyzyň, geňeşligiňiziň adamlarynyň öňüne düşüp häkimlige çykyp bilmeýärsiňiz. Toýlarda, ýaslarda, sadakalarda ilkinji size hormat goýulýar. Naharyň ýüzüniň ýagly ýeri size hödürlenýär. Siz bolsa adamlar goldawa mätäç wagty olary ýeke goýýarsyňyz diýip başga bir ýaşaýjy ýaşullara aýdan sözüni tekrarlady. Geçen hepdeniň başyndan bäri dowam edýän aýazly howanyň arasynda Sewit ilatynyň suw, gaz we elektrik üpçünçligindäki bökdönçlikleri dowam edýär. Ilat ýylanmakda kynçylyk çekýär. Velaýatyň dürli künjeginde ilatyň suw turbalary doňdy. Käbir sewitleriň ýaşaýjylary 4-5 gün bäri suwsuz otyr. Köp etrapdyr obada gaz üpçünçligi pesligi ýa-da düýbünden ýoklugy sebäpli adamlar sow kowada daşarda odun ýakyp nahar bişirýärler we çaý demleýärler. Köp hojalykda odun hem ýokdugy sebäpli olar goňşusynyň ýakan odundan galan odun közüni nahar bişirýär diýip habarçy aýtdy. Bu aralykda etraplardaky gökbakça önümlerini östürüp yetişdirýän ýyladyşhanalaryň gaz üpçünçligi kadaly bolmagynda galýar. Yerli ýaşaýjylar ýyladyşhanalaryň eýelerinden munyň sebäplerini öwrenmäge çalışýarlar. Siziň ýyladyşhanaňyz biziň öýümizin içinden de ýyly diýip olaryň eýelerinden gaz sorjy nasoslaryny wagtlaýyn öçürmegi soradyk. Olar bize gaz edara bizden şu ýyl kıyakçy gazymyzyň tölegini artykmajy bilen aldy diýip jogap berdiler diýip başga bir yerli ýaşaýjy aýtdy. Köp etrapda elektrik üpçünçligi hem kesildi. Elektrik edaralarynyň işgärleri ýaşaýjylara beren maglumatlarynda munyň sebäbini howanyň aşy sowukdugy we simleriň sowuga dartylyp üzülýändigi bilen düşündirýärler. Transformatorlarym gyzyp hatardan çykýar. Indi şu sowuk howa geçmese elimizden geljek zat ýok. Dip ýaşaýjy elektrik hünärmeniniň sözlerini titirledi. Mary şäherinde we etrap merkezlerinde bolsa köp batly jaýlaryň ençemesinde merkezleşdirilen ýyladyş turbalary doňup hatardan çykdy. Bu ýagda ýaşaýjylaryň ýylanmak üçin elektrik peçlerini köpçülikligiň satyn alyp başlamagyna we olaryň bahasynyň birden tas 2 hisse gymmatlamagyna getirdi. Mundan bir hepde ozal 1200 manat bahalanýan tok peçler 2000 manada gymmatlady. Adamlaryň puly bolman soň köp adam pasportlaryny girewine goýup dilhat ýazyp peçleri karzyna alyp gaýdýarlar. Bu adamlar ýene 500 manat bermeli bolýarlar. Ýagny olar üçin peç 2500 manada düşýär diýip habarçy aýtdy. Aşy sowuk howa ulaglaryň şol sanda jemgyýetçilik awtobuslarynyň hem ýygy-ýygydan hatardan çykmagyna getirýär. 17-nji ýanwarda ýerden Mary bayramaly aralygyna gatnaýan awtobus hatardan çykdy. Onlarça ýolagçy bir näçe saat garaşyp barjak ýerlerini öz başdak aşmaly boldy.